Göwünlerine degmek gadagan diýip başlaýyn. Bileje oturyň, bile garbanyň. Gowja ütükläň köýnek jalbaryn. Hötjetlik etseler birazjyk ýalbaryň. Sebäbi bu gün 23 fewral. Güler ýüzli boluň, boluň jana-jan. Jübä girip teňňelerinem sanamaň. Gaýrat ediň, özüňizi gynamaň, bu gün 23 fewral. Mähir-mylakatdyr söýgüň jogaby. Mähriban bolmagyň köpdür sogaby. Sowgat ediň, diýmäň barla joraby. Bu gün 23 fewral. Şu gün azar bermäň, içse içsinler. Agasy Görogly göçse göçsünler. Hiç gysganmaň, paýratsynlar, seçsinler. Şu gün 23 fewral. Gahar däl, ediň siz näz bilen oýun. Şolar bilen baý biz. Alalyň boýun. Öýke-kinänem ertire goýuň. Sebäbi şu gün 23 fewral.